Şu günler Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde test tapşyryp Covid kepilnamasyny almak isleýän raýatlar köpeldi. Muňa vilayatyň döwlet arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň öňünde emele gelen uly nowatlar şaýatlyk edýär. Bu waka Türkmenistandan gitmek üçin biometrik pasportlary almak isleýänleriň köpelen we prezidentiň howa gatnawlaryny pandemiýa çäklendirmelerinden öňkü derejelerine ýetirmegi tapşyran mahalyna gabat geldi. Soňky günlerde döwlet arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň binasynyň öňünde ýüzlerçe adam üýşdi. Bular daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlylar bolup, olar Covid testini tapşyrmaga we Covid kepilnamasyny almaga çalışýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 14 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Bellesek öz çäginde koronawirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny tutan ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanda raýatlar daşary ýurda gitmek üçin koronawirus testini tapşyrmaga henüz hem mejbur edilýärler. Şeýle-de daşary ýurtlardan gelen ýolagçylardan da Covid testini tapşyrmak henüz hem talap edilýär. Lewaplylaryň ençemesi bu kepilnamany almagyň we wagtynda ulanmagyň durşuna bir görgüdügini aýdýar. Olaryň sözlerine görä köp ýolagçy daşary ýurda uçup ýetişmänkä olaryň Covid kepilnamasynyň ýaramlyk möhleti gutarýar. Daşary ýurdudyň Aşgabatdan uçup bolýar. Ýöne Lewaplylar Covid testini Türkmenabadda tapşyrmaly bolýarlar. Daşary ýurda gitjek bir Lewaply ýolagçy Türkmenabada gelip 120 manat bolan resmi tölegi töläp test tapşyrmaly. 48 sagat möhleti bolan kepilnama test tapşyranyňdan bir gün soň taýýar bolýar. Ýöne test tapşyran sagatyňdan güýje girýär. Meselem bir adam 15 fevralda daşary ýurda uçýan bolsa, 13 fevralda test tapşyryp onuň kepilnamasyny 14 fevralda eline alyp bilýär. Şondan soňra ol testine usul bilen alyp Aşgabatda uçmaly bolýar. O otulda barjak bolsaň kepilnamanyň möhleti geçýär. Bu durşuna bir görgü. Dip Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýolagçylaryň sözlerine görä prosesiň haýal bolmagy we durmuş wagt reallyklaryna gabat gelmezligi para berme ýol açýar. Köp adam kepilnamanyň möhletini üýtgetmek üçin döwlet arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň käbir işgärlerine ýüzlerçe manat möçöründe para bermäge mejbur bolýar. Laboratoriýa işgärleri her ýolagçydan 500-600 manat para alýarlar. Olar meselem 15 fevralda daşary ýurda uçjak ýolagçynyň eline 14 fevralda test tapşyrandy baradaky kepilnamany eýem 13 fevralda goşurýarlar. Netijede ýolagçy arkaýyn Aşgabatda baryp daşary ýurda uçup ýetişýär diýip Lewaply başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da habarçy daşary ýurda gitjek ýolagçylardan talap edilýän hökmany resmi namalaryň arasynda raýatyň 4 sapar Covid vaksinasyny alandyğı baradaky kepilnamanyň hem bardygyny aýtdy. Ýolagçy bu kepilnamany almak üçin hem özüniň hasaby duran talyk öýündäki maskala lukmanyna 200 manat para bermeli bolýar. Hökümet adamlary şunça çykdyjy edip suretmi namalary almagy mejbur edýär. Ýöne daşary ýurda baranyňdan soň, ýagny Moskwa, Kazan, Istanbul, Dubay ýaly şäherlerde şu kepilnamalaryň birini hem soramaýarlar. Dip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk emele gelen nowatlar şeýle-de Covid kepilnamalaryny almagyň töweregindäki para berim barada agzalýan gullukdan we vilayatyň saglyk bölüminden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bellesek bu waka Türkmenistandan gitmek üçin biometrik pasportlary almak isleýänleriň köpelen we prezidentiň howa gatnawlaryny pandemiýa çäklendirmelerinden öňkü derejelerine ýetirmegi tapşyran mahalyna gabat geldi.